Ay bir ay ya bolon neldir? Bir 20 yaşa yetip baryan bir yaşa oğlan erti namazdan çıkılan vakt gün ya doğuptu ya doğmaptı yukarı otaqda yanıma gelip bir sorağım mı dedi. Ne mi sorağım mı? Ey imanlı da Allah, ey Müslümanlar, ey cavan dost. Bir sorağım mı diye. Ha sorağım ne mi? Ahuncan men işi dedem, peder, dedeme eğer men dede diymesem günahkar olur mu? O belli da birdat aytacak bolya da bir gurrun aytacak bolya yok belli ki dede kelime-i ihtiram Türkmen diline dede diýýardylar. Men näme diýip beýli diýen sen sorağın gelişikli soraq daby. Onu ahuncan men özüm bilip bäri, özümü düşünüp bäri, dädimden şu mahaletçili dädilik görmek kıyamatda da men şun aytacak Allah'a diýe. Yani näme dädilik görenek? Bir gezek men bilemek diye, hamana 18, 19, 20 yaşındaky oglanna bir gezek men bilemek diye ayarlığınım, özüm, enim üýşüp de dädilik bilen bir mehabbetleşen bolýarlar. Hiç men bilemek diye. Hop makti ki men şonun dädilik görmenlerin näme işgaly bar, men şoňa däde diýjek däller diye. Nämeden çürüm şeýle bolýaşy? Ey cemaatla, ey Müslümanlar, ey hakıl zamanına yaşayanlar, şu adamlar Allah gurrun zatlarmışlar. Ya eyni hakıl mı şuurun, ya eyni din mi şuurun? Delili näme şoň şey diye, delili görünüpdi da. Däde hamana bir däde derden ki, din näme? Ahun, molla, halal haram, elin mulakko veri ellerden. Ol hamana şu däde 40 yaşında ya 45 yaşında diýiller. Şu oğlullukdan zindigiye girini veri ya girmedin öwünçe bir günahları giriptir, haramları giriptir. Häzir de gezipde oğlun şondan bizarı var da onun tamam bernaması daşarda. Tamam vücudu fikri daşarda. Onun hanavada basın bilýär da. Hanavada basın bilýär. Ol adam yankıwırrın ha. Halkın gözünden gaçya diýmeýän mi? Halkın öz erki oğlunun gözünden gaçyýdy. Hazreti Sa'di aleyhirrahme Allah ruhun şad etsin. Huday cayn cennet etsin. Huday cenneti firdevs ata etsin şoňa. Bir gurrun aýdypdyr, bir beyt, bir goşga aýdypdyr. Ey altynyň suwy bilen ýazyp goýmalylar. Näme diýe? Ne hergiz şenidim der umri khiş ki betmertra niki amet bi piş. Ne hergiz şenidim der umri khiş ki betmertra niki amet bi piş. Sa'di näme diye? Ustad Suhanner Sa'di hemmek tanıyandır. Mesre gidipdir gezmäne. Hindistan'a gidipdir gezmäne. Sa'di diýen adam hewr köfüren adam. Bir Fars bir ýurtlarda giden adam. Mekke Medine giden adam. Hewr verin haklı adam. Oň üstüne alınmışdyk. Oň üstüne evliya adammışdyk. Şeyh Şahabuddin Suhrawardi pirin sofsymışdyk. Şeyh Şahabuddin Suhrawardiň sofsymışdyk. Murşid Şahab diýip Bustan-ı Sa'di'de aýdýanlar. O näme diýe? Ne hergiz şenidim der umri khiş ki betmertra niki amet bi piş. Ey diýipdir men eştemak da diýipdir. Şu bidirek adam hiç şoň alından gowluk çykmaýar. Ne bir adamdan hayır doga alyp bilýär. Ne bir şejerek gowluk meclis netip edýär. Ne bir nurly, bir imanly gow adamlar bilen oturşyp bilýär. Ne bir Allah'ın razyçylygydyr diýip bir elinden, dilinden, golundan ne maňa gowluk gelýär. Ay şoň alından şu sogaply, imanly, nurly zat hiç alından çykmaýar da şol adamyň diýipdir. Ne hergiz şenidim der umri khiş ki betmertra niki amet bi piş. Şu bidirek adam günäň içinde gezýän adam alından hiç sogaply zat çykanakda diýipdir. Bir alının ewinden gowzat çyksa da bir bahana bilen şondan gaçýar da şo. Nesip etmeýär da şoňa. Näme diýip pikri, zanni, päli teleke ýerde de.
Oğlum bir adam indi näme bolupdyr? Oğlunun gözünden gaçyp otyr. Oğlaydy otyr, men şuna däde diýesin bilen ak diýip. Dinden daşlyk, Hudaýdan daşlyk adamın ömrüni zaýlar. Saglygyny zaýlar. Pulun hiç gider. Ruhun harap eder. Adamın izzetini, bir şahsiyetini, bir ululuğunu, bir avraylığını hut şoň vücudunun erip yok bolýardy. Yen aýdaýyn hatta oğlunun gözünden gaçýardy şol adam. Gen gaçy taýy, wagt dert taýy. O da näme? Sen men daşyndan şo ýank oğul näme diýip dädeme däde diýjek däli da halkın gözünde de bir avrayl hanı vardı da. Daşarda öz siyasetini, öz bernamasını ellemlerine akta. Halkın gözüne bir kanunmand, bir ovadan, o bernamada zindigi etpiren adam mülk görünýärlerdi. Hatta bir adamlar hamany bir çöregini kovalap, garip hanı vardı, ya bir Kur'an okuyup beren arasta hanı vardı, öýlerine narahaty bolsa, hatta yankı dädesine däde diýesi gelmeýän adam aýtdy, şolaramdan gülüp kesip bäle, şolaň ajab zindegisi bar diýe. On derdinin öýünün içindäki dertten habary ýok. Öýünün içindäki möjeklikden habary ýok. Öýünün içinde dargap, hatta öz dädesine däde diýesi gelmeýänliginden habary ýok da. Ya onun metirgengat, şoň öz hemkarlary, ya gatnaşýarlary, ya dostlary, hanywadygy ibada. Olar da gatnaşdy, gelipdi, gidipdi, olar da öz ýanyny gurrmet ýal, ajap bir çemilje zindigileri bar ha şolaň diýip. Emma öýüniň içindäki dertten habary ýok da. Emma öýüniň içindäki dertten habary ýok, halkyň ýanyny belletmänçik kesip berdi. Näme diýip? Öýüň daşynyň owadallygy bar, içiniň nuri imany ýok da. Ansatçak sadece misal. İman insanın izzetidir. İnsanın keramatıdır. Beni görürün bir iyirin alkideyn yankı forum adamlan, ey cemaatla, şola adamlar var, ya şu denanırlar. Ya şu oham Huday ömrü verse 45-50 dağ barı verenini, inni bilýäha, inni hakikat bilýä. Ey Hudaýdan daşlyk biter biderek zat. İzini özdiye ömrünü hemmes boş gitipdir. Öýüni özdiye aslan siýligi ýok da, fat gorkup yalandan siýlýär da öýü. Urarmy kadip, gowarmy kadip, şondan üçin siýligi bar da. Ýoksa hormaty ýok da. Märekany berýär, sadakany berýär, yalandan falany gel diýäle, yalandan siýlýär, onu bilýär da. Ýürek-ýürekden bilýär da. Yeni tövbe edip Allah'ın kapısına girse kovdat. Yeni bilmenşik bolup, üskürüp, asgırıp, ödünü talim koközecek bolup, atır bilen, otkulan bilen, utu bilen, beytip ömrünü geçirse de boş geçiriyor. Yeni ştayba ödü bilýär da adamların içinde erzeşi yok da. Sa'di näme diye yeni deşen kadama. Beden dişim bir cüz betne diýit. İcmaat. Beden dişim merdum bir cüz betne diýit. Bir yuftadu aciz teras hut ne diýit. Beden dişim merdum bir cüz betne diýdi. Bir yuftadu aciz teras hut ne diýit. Yaş birime yuqurrak barany yıkılye bilýär da şundan pes adam ýok da ödünü bilýär da şon. Lap şol adamlaryň içine geçpenlämen şon. Ödü bilýär da hiç kimin ýanyna erzeşi ýokdy onu. Allah'ın kapısına girmese başka yol yoktuğunu bilýär da şol adam. Başka yol yoktuğunu bilýär da. Bilýär ki günah fakat hoşluk değilmiştik. Fakat giriftariymiştik. Hakıllar aydiyen görürün. Günah giriftarisi ba. Yani ödünü yapşırıya. Yönü hoşluğu yoktu. Yönü yalandan giriftariymiştik. Ödünü sana danmakmıştık, hiçmiştik, ömrün dahiliyenmiştik. Yine deyin, günah yani Allah'tan daşlıkta. Dünya mardır ol yılanın zehrinin, kanat kırılır, tüy dökülür, per gider diye mahtun ulişan. Dünya mardır ol yılanın zehrinin, şu dünyanın haramzada en yılandır deyiptir. Dünya mardır ol yılanın zehrinin, kanat kırılır, tüy dökülür, per gider. Şu dünyanın daşından kovuyancak bulup eyni yılanlar, ona bar çolaşyan, sen kanatın da dökülüye, tüyün de dökülüye, kaşın da dökülüye, sen dargadıp adamların gözünden kaçırıp yere sokuyor.
Ine dinin gerekligi we dinin daşlygyny bererşi. Ay ýaşy zatlar tesviri çekýärmi şu kafir fasyk adam. Ýöne şoň evvelki hoşlugyny göze kökediye, emma ýygynyň hemme erzeş gaşşagyny, izzetiniň gaşşagyny, dünýäsi ahiret bibat boljagyny gözüne kökedmeýär. Ine Resulullah aleyhisselam'ın ýanyna kerweller gelýänmişdik. Gijaga şolundy gijaga alallarynyň delili şo da döwrüňdäki adamlara ağlanýarmış. Hey, oňa barsaň bu towrdatla halal ha. Bu towrdatla haram. Oňa barsaň peýgamberiň elinden tutsaň zina haram bolýar, halkyň namysy haram bolýar. Haram çörekler we iýmiller zatlar we hamana haram zat içmeler, gurrunlar kan hadip taşyndan ağlaşdyryp eltmeýärmişdikler. Emma şoň içinde tamam izzet bardygyny, izzeti dünýä we ahiret bardygyny olaň gözüne çekmeýärmişdikler.